Şu yaşlarımızın dünya derecesinde geçirilen, halkara derecesinde geçirilen yarışları, sport çärelerini, sport yarışına katnaşyp ýeňiş kazanmaklygy bizde ul buýsunç dörediýär. Gahrman arkadagymyz, arkadagy gahrman serdarymyz ýaşlarymyzyň sagdyn ruhly, sagdyn bedelini intalyp geçmek üçin ul aladar edýärler. Diňe bir merkez paýtagtym Aşgabatda däňe arkadagy şäherimizde, vilayet merkezlerimizde, etraf hatda o bolamyzda da sport mektepleri, sport toplumlary gurup ulanmagy berildi. Gurulýan mekteplerde, ýokary okuw mekteplerinde şol çağalarymyzyň, taliplerimizin sport bilen giňme meşgullanmak üçin sport zallaryny o dünya ölçülerine laýyk gelýän enjamlaşdyryp berdi. Şonuň üçin biziň türgüllerimiz özüňiz bellediňiz halkara ýarışlaryny hökman suratda ýeňiş kazanýar. Şonu özümiz bir gez beýgelýärse sebäbi Türkmenistandan gelen ana şu biziň türgülümiň baýrakly orun almaklygy, Türkmeniň ýaşly tuğun alasmany pasyrdatmaklygy eýýäm bizde bir şu çağalarymyzyň watana bolan söýgüsiniň has ýokardygyny. Şununla birlikde de gahrman arkadagymyzyň, arkadan gahrman serdarymyzyň özleri bardy edýän belent aladalaryna özleriniň münasip jogaplary bolup durýar. Bizim gahrman arkadagymyz, arkadagy gahrman serdarymyz ýaşlar barada edýän aladasynyň has ullugyny ýene-de bir tapar tasdiklap, özüniň ýaşlara gowunýanlygyny, ýaşlaryň has mundan beýik belent derejelere ýetmek üçin edýän aladalary üçin şolary ýal sowgatlar bermek hormatly prezidentimiziň adamlara goýan sarpasy çağalarym enatalarynyň diýenini, ýa-ni terbiýeçileriniň, muallimleriň alyp barýan işleriniň netijelerini bermek üçin, gowlamak üçin, görkezmek üçin, dünýä ýaymak üçin alyp barýan işleri bolup durýar. Gahrman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz şu meselelere öz aladalaryny siňdirýärler. Biziň açnaslamyzyň bu ýeten derejeleri, ajaýyp ahyrtaki bedewlerimiz bütün dünýä özüniň awraýyny gallartdy. Indi biz şol awraý bilen özümizin watanymyzy geljege tarap aýytly adamlar bilen ýüremeli bolýas. Şol anamyň özü halkyň arasynda, halkyň agzybirligini aňladýar. Aýratynam parahat döwletde ýaşamak, asmanyň asuda bolmagy, döwletde bir süýlenmeli, hormatlanmaly, begenmeli, gowunmaly zat bolup durýar. Asuda asman parahatlyk diýmek kalbyň rahatlygy. Sebäbi asmanymyz arasda bolsa, halkyň arasynda edilýän işleriň mundan beýik galmagyny, döwletimiziň at awraýyny galmak üçin alınıp barýan işler, öňürilýän önümler, edilýän hyzmatlaryň has belende çykmaklaryny aňladýar. Sebäbi her kim, her iş edenne özüniň şol eden işiniň gowlugyny bildirjek görüp, özüniň kalbyna siňen ruhuny ýene-de bir sapar gaýtalamaly bolýar. Şonuň üçin bilelikde bolmaklyk, şonuň üçin agdybyr bolmaklyk, şonuň üçin halkymyzyň birek siýlemagy, hormatlamagy men dama aýdyp gelýän, düşünürük gelýän. Sebäbi hakykatdanam şu zatlar bizde şunun ýalyk ýagdaýda bolup dur. Köngülüm han aylesi hal geçsin sirve sirgin Hani dostu düşmanım öyüne bakabilin Hani bilin kardeşim daim puştu kirlin Gelsin dünyaya yüzünde doğan təleytir Kırk ilmaya gelişen bütün bölgeler yedin İki adım uruşsa ötür yali yol vermek Ol birine gep verip ol birine al vermek
Yaştın asla el verme, canağın özün bildiği bir nekete yalvarmay. 40 yılmaya gelince bütün bir yıl yedim. Hiçbir kem durma demin bilin dost yardan. Kul tapmasan götürme ne kesbilin süt oradan. Bir dilen değil ammasın, gönül dolur kuvardan. Doğumuz 94 yıllar ulmal pey ererdin. 40 yılmaya gelince bütün bir yıl yer yedin. Doğumuz 94 yıllar Gövün kalfay ererdin. 40 yılmaya gelince bütün bir yıl neredin. Bütün bir yıl neredin. Ha! Bizim pederlerimiz bize şu acayip yolu, acayip milli yolumuz koyup gittir da. Şu yol ata-bawlamyzdan gelýän, bir aňyrdan gelýän milli gymmatlyklamy salgy berýär. Ine çağa dünýä inen pursatyndan, ýa-ni özüňiz bellediňiz da, her bir adamyň göbek ganynyň daman ýeri öz ata watanyny diýdiňiz. Gaty dogry bellediňiz. Terbiýe de ojokdan, maşgaladan başlaýar da. Çağa dünýä inen ilkinji onuň terbiýesi, onuň en atasy bolup durýar. Sonra türlü cemiyetçilik gatnaşyklary emele gelýän çağalar baglar diýär, mektepler diýär, ýokary okuw mektepleri cemiyet man çağalarymyzy ýaşlamy terbiýelemekde bize hyzmatdaş bolup durýar. Ýöne terbiýäniň esasy özüni maşgala ojagynyň başlanan terbiýäniň gymmatam, ähmiýetem ören ýokary bolup durýar. Näşeler dogrusynda söhbetimiz dowam edýär. Türkmen halky özüniň durmuşyna özünün maşgala ojagyny iň ýokary zat tasap edýär. Maşgala ojagy bolan ýerde, ýagny maşgala bolan ýerde, ejesiniň, kakasynyň, oglunyň, gyzynyň, enesiniň, atasynyň, mamasynyň, babasynyň bolan ýerine ol adamlar özleri agdyr bolýarlar. Şolar agdyr bolup ýaşamak üçin bular çağalar öz görünýänini görülýärler. Eşitellerinden netije çykarýarlar. Ne bizde Türkmenlerde bar da gyzyny baha berjek bolsaň enesini gör diýerler, ogluny baha berjek bolsaň atasyny gör diýerler. Elbetde öýde çağany ilki bilen terbiýe berýän eni, çağanyň terbiýesini berkidýän, çağany ekleýän, goraýan atasy bolup durýar. Şonuň üçin enäniň, atanyň terbiýesi bir ýerden gopmaly, bir meňdeş bolmaly. Berýän terbiýeleri çağalaryna siňer ýalyk, çağalaryny özleri görelle bolmaly. Özleri görelle bolup edýän işlerini çağalaryny öwreseler, çağalary çalt öwrenýärler. Birek aýdýarlar çağalar, ejem şeýletdi, kakam şeýletdi, şunu şeýdip çözsek gowurjaga kendiptänin özleri tasdiqleýärler. Şol çağanyň ýadyna galan zat, şol bütün ömrüne galan zat bolýar. Olanyň mektebe baran soňam, mektepde de mollum olar alym berýär, bilim berýär. Elbetde terbiýe de berýär. Ýöne esasy terbiýe maşgalada bolýar. Mollumyň berýän terbiýesi bilim terbiýesi bolýar. Bilim terbiýesi bilen maşgala terbiýesiniň üstüni doldurýar. Şo dolduran terbiýesi netijesinde de ýaşlar özüniň
watana bolan guwonjy, söýgüsü, özüniň durmuşa bolan höwesi, özüniň ýaşaýşa bolan höwesini has artdyrýarlar, düşünýärler, bilýärler. Ogluňa, gyzyňa guwanasyň gelse, onu oglun gyzyň senden alan terbiyesi senkiden beýik bolmaly. Şagirt halifadan ozdurmasa, onu käriter diýip aýdylýar. Ene atanyň çagasy, enesinden atasından alan görellesini has üstürmese, döwrewap esmese, onu öz garnaşlary, goýraýlary bilen, mektepleri bilen, goňşulary bilen, umuman adamlaryň arasynda özüni şoň alyp barmasa, onu o terbiýanyň gowşoklugynyň alamatyny aňladýar. Biz ýaşullar şoň meselelerde başaryp çykmak üçin, şu meselelerden netije çıkarmak üçin ýaşlaryň arasyna kän barýas biz. Mekteplerde bolanmasa da aýdýas. Aýratynam şu gurnokly meseleler bar mekteplerde. Şu meseleleriň özü gaty bir aýratyn güýçli meseleleriň biri. Çağalaryň ýeke bir terbiyesi, olaryň alymy çüýnem, olaryň bilimi çüýnem, olaryň aljak hünärleri çüýnem ullakan özüniň şiişlerini ýerine ýetirip durýar. Şo gurnoklara gatnaşmaklyk, şo gurnoklarda görkezmeklik, şo gurnoklara çağalaryň gatnaşmaklygy, çağalaryň boş wagtyny biderek geçirmezlik üçin, çağalaryň özleriniň şo zatlary berilendigini bildirmek üçin bir oňoýly tapylan meseleleriň biri şol. Şo meseleleri menim pikirimçe hasam bir dowam etdirmeli düşünýän. Sebäbi zähmet hemmesi adamyň beýnisine gaýnaýar, onuň ýüregine gaýnaýar, onuň kalbyna gaýnaýar. Şol işi etjek bolsa adam edýär şonu, özüniň kalbyna siňen ruhuny, hakykatan terbiyeli, hakykatan watanyny söýen, hakyky adam hökmündäki ruhy ýerine ýetirmekligi biziň üçin wajyp bolup durýar. Düşmüş eyvayım. Hep takılıptır heykel tumar, herden yanakına düşmüş ol terini gel görün çağda bilbiller sayrar şu bağda. Hep uzun boylu gel giyin ucoklu hevesim dağda sağ düşmüş. Ben dağda hey neden yani terk edip bulman sonradan eyvayım. Hep ayrılıp ataya neden cennetin bağına düşmüş Emra aydare yıkadım derdeye yetmez kararıma bak şu yerde. Hep mihman olmadan ölge yerdeye otağına düşmüş. Ben dağ hey
Yar düşmüş vay Minnak hey Yarın o toğuna düşmüş ey cennetin bağına düşmüş Kahraman arkadaşımızın, arkadaşlı kahraman serdarımızın ediyen ulu aladaların neticesinde yaş nesillerimize vatançılık ruhunu terbiyelemek, onlara milli kımmatlarını öğretmek esas mesele olup duruyor da. Şu yaşlara verecek bir öğüt ündüğülerini yaşların öğüdün alıp barmaklarını toydu, köpçülük yerlerine, ya köçöde bir de öğüt ündüğü diyediler de yaşlılar. Şu köçöden geçip barayakan, bir yaşlı baryan bolsa, ya bir ene baryan bolsa, sonun bir koşkolonlarını götürüşmek, ya yollarını geçirişmek ýaly däpler, ya da toylarda hyzmat edilenler bir yaşlan ornu ulu bolup durýar da hyzmat etmek, gelene geçdiýmek, ondan bir olara bir milli tagamlary hödürlemek ýaly işlerde, ya çay hödürlemek işlerinde bir yaşlan ornu bolup durýar. Ine şu häzirki döwürde dowam edýär da bizim yaşlarymyzyň özünden belledigi terbiyete üren ýokary ýaşlarymyzyň medeniýetem, terbiýetem, edep tertibem döwrümize laýyk gelýär. Şular dogrusynda söhbetimiz dowam edýär. Häzirki döwrüň ýaşlary, ilmli ýaşlary, akylly, has bilimli, dünýä düşünjesini bilen ýaşlar bolup durýar. Şol ýaşlara hakyky terbiýäni, hakyky etmeli işleri, hakyky syla hormaty bermek bolup durýar. Şol adam bilen gürleşende ýaş çaga bolsun, yaş oglan bolsun, yaşlı adam gürleşende şonuň bilen uly adam hükmüne gürleşmeli. Ol bir çağadır diýip çaga meýlisine gürleşseň, o ya bir yaş oglanlar diýip bir yaş oglanyň gepine gürleşseň, onda şol çağada şol oglanyna şoňalak pikir galýar, şoňalak düşünje galýar. Egerde sen yaş oglanyň gürleşende hakyky bir uly adam ýalak bolup gürleşseň, uly adam bilen gürleşip maslahatlaşýan bolsaň, onu olam özüne pikir edýär. Ýaşly men bilen ne şeýdi gürleşdi. Ýöne şol syla hormatyň düýbini öwrenýär şol. Sebäbi ýaşlara öwretmegiň özü çağalykdan başlaýar ol. Käwat çağalar ýaşlar sorak berýär da. Soňa käwat bir perwaýer edýär. Ýa-şoň soragyna jogap beremizak. Ya kähalaty gödewrak jogap berýän ýeri bar. Ya jogaply goýulýan ýeri bar. Şulam elbette belli bir derejede sizin aýtsyňlar ýaşlara yarama täsir etmek mümkin. Adamın özünün mertebesi var. Adamın özüne goýan hormaty var. Adamın adamlara goýan hormaty var. Egerde ata-babalardan gelýän bir söz var. Eger sylanasyn gelse sylamany başar diýär. Egerden sen sylamany başarmasaň, onu sen sylajak ýok. Şonuň üçin ýaşlara ilk bilen şonu öwretmeli bolýar. Eger sen ýaşlar bilen ula adam ýaly gürleşseň, ula adam ýaly aýtsaň, bilýän zadyny dogry düşünürseň, bir mesele, onu ol düşünür. Eger bilmeýän bolsaň, gödök jogap bermek, ya bolmasa başga bir zatlaryň arada sen başga bir zatlara jogap bermekliň özü ol näde boldy pasap edýän. Onu oglum, gyzym, ya plan oglan, ne şu meselelere şoňalyk ýöne ne şoňalyk ýoly bar öwrenmek, şoňaly etmek işi bar, käri bar diýip aýtmak ol seniň borjun. Şonuň üçin ilki bilen hormat toýmaly. Ol kiçi diýip pikirlenmeler. Kiçi bir çağalaryň berýän soraglary, edýän işleri ula adamlaryň bir toparynyň edýäninden güýçli bolup çykýar.
çağan terbiyelerine zähmeti urukturanyna da öldür nusga bolupdyr da. Yer depmeli bolanyna ilk kakasy, atasy şoňa öwredipdir. Onu çağa teredipdir, şonu nusgalypdyr. Ýa-da ustalar, bizim pil ýatyarlar, urok ýatyarlar, kätmen ýatyarlar, ýa-da agaç ustalary bar, demir ustalary bar. Şolaryň öz ustahanalaryny ýaşajagan bolsa çağalary şotak eltip, şolaryň ýasalyşyny şolara görkezipdirler. Hakyky durmuşda geljekde özleri hüner öwrenmäge bir mümkinçilik töredipdirler da. Bizim şu zatları öz üýümizde öwrendik, mekteplerimizde öwrendik, gurnaklarda öwrendik. Mektepde boş wagtlarymyz ustahana barýadyk. Şol ustahanada zat ýasamany öwrenýärdik. İýge çekmäni öwrenýärdik biz. Demir bejermäni öwrenýärdik biz. Şonu ýanymyzda mugallimler gelip ine şun iýgäni şeýdip tut, ine agaçyny şeýdip belde, ine pilin sapany şeýdip tut. Ya yer depçek bolany aýratynam. Näme çağa bilen ok sen näme yer depmeligini birazrak işleýän ol elin gabarýada. Ondan sen ol yer depmeden gaçasyň gelýär. Şoň üçin ýanky atasy ýanyna gelip oglum sen ne yer depçek görseň ine şunu şeýit, ine şuňaly eliň şuňar sakla. Şuňaly gat ödem deriletme, bar derilecek görse süpür deriňi. Ödüňem şeýdip dep aýagyň bilen şuňaly ur. Ödüňem şeýit diýse usatlyk görkezse onu olar hakykatdan işiniň yeňil bolýanyny bilip işe höwet berýär. Şoň üçin çağalarda şol işiň yeňil tarapyny öwretmeli. İşiň hünäriň nädip edilýändigini, nädip usatlygynyň bardygyny öwretmeli. Ana şonu şol meselelerin hemmesi yerine düşýär. Her bir adam terbiyelenende çağalar uly bolsun, kiçi bolsun, şonuň ýanyna durmak, şonuň ýanyny öwretmek, şonuň ýanyna göreli bolmak bu terbiýanyň düýp manysy diýip düşünýär. Indi biz şol oglany öwretmek üçin şol oglany eline gaýçyp bar sen any tut agaçyny 40-da getirdiýsek, ol oglany näde 40-malygyny bilmeder ol. Şonuň üçin enesi atasy, mugallimy, ýa bolmanda bir ýolbaşçysy, ýa bir ýaşly adam şoňa ýanyna alyp gel oglum ine şeýdi kesmeli, şunu şeýdip öwrenmeli, şuň ýapragy şuňala golmaly, hapalanmaly däl, ýüpek gurçugy ýüri töşülatlary gowy ýöne hapa bolsa halanok, götereňde şeýdip götermeli, ýa-da şeýdik ýazmaly diýip dänin görelle bolup görkezse, onu ol çağa özüni kalbyna singen zadyny öz durmuşyny ulanýar ony. Eger şonu öwretmeseň, onu özçe bilen zadyny diýdi. Ýene de gaýtalap aýdýan, ene bilen ata çağasyna görelle bolmasa, ene bilen ata çağasyna öwretmese, terbiýe ene bilen atadan başlaýar. Mektep terbiýanyň üstünde bolurýar. Mektep oňa bilim berýär. Mektep oňa alim berýär. Mektep onuň ýaşlykda etmeli işlerini şol durmuşyny öwredýär. Ana şo meseleleriň hersiniň öz ýeri bar. Kahraman arkadaly kahraman serdarymyň ündeýän zat şu mesele. Sebäbi ata ene berýän terbiýet bilen mektebiň terbiýeti utgaşlanyp barylmaly. Biz hemmämiz şo bir nesli terbiýelýärse, ýaş nesli terbiýe. Şoň üçin en ata, mektep, maşgala, jemgyýetçilik hemmämiz üýüşip şol nesliniň bir watanymyza, halkymyza münasip nesil bolup ýetişmek üçin uly aladal edilmeli. Şu adam şu mesele alnyban barlýar. Häzirki döwürde kahraman arkada kahraman serdarymyzyň bizden edýän talaby, berýän öwt nesihat ündegişinden ibaret bolup durýar. Sebäbi çağany ýaşdan bir ata söz bar da, şoň üçin çağa en ata maşgala terbiýeden soňra mektebim onuň üstüne ýetir, jemgyýetim öz görellesini berýär. Şeýlelikde biz watanymyza, geljegimize münasip nesiller terbiýelep ýetişdirýär. Nesil terbiýesini biziň ata-babalarymyz bize ören ajaýyp miras goýupdyrlar. Kahraman arkadamyzyň Türkmeniň döwletlik ýörelgi satly ajaýyp kitabyna şeýle rewayet getirilýär. Ilim bilimiň orny, terbiýanyň orny bar edi. Ine bir owada bir ilimli, bilimli bir ýaş ýigit bar eken, ol mudamy öwnýän eken. Oturuşyklarda, toý mejlislerde men soraglarymı, onuň ilimden ýükýetik eken. Men soraglaryma hiç kim jogap berilmeýär. Men bilen bähtäs biljek adam ýok diýip mudamy öwnýär. Onuň gullerde bir oňa maslahat berýärler. Sen şol soraglaryň jogap berilýäjek diýip plan ýurtda bir dana bar. Soňyna bar belki sen soragyňa jogap berer diýär. Onuň bir enatandan ruhsat alyp ýanky
danan yanına uğraya, barya, öýünü tap barya, salamlaşa özüniň näme maksat bilen gelenini ýa-ni dana diýe, men niýe şeýle ilim aldym niýe, o medreselerde okudum, ilim aldym, kitaplar okap çykdym niýe, indi men siziň bilen niýe söhbetdeş bolmaga geldim niýe. Onda o danada diýe, bar diýe maliýata garaşdala ber diýe. Başka hiç adam diýen ok. Onun aýby gün geçe, ay geçe, bir näse wagt geçipdir. Onun güllerdi ýa-ni dana, ýa-ni ýanyna çagyrýa, gel otur diýe. Indi men ýeten soralaryňa jogap berjek diýe. Sen niýe ilim alypsyň niýe? Ilimden ýüküňem ýetipdir diýe. Ýöne sen özüň niýe gedem ýokary tutupsyň niýe? Tutýan ekeniň niýe? Sen niýe men şo wagtda sen niýe ine söhbetde şol bilerdin ýöne diýe, sen birazajyk pesbälligi öwrentin nip diýe men sana mallaryň atalamagy buýurdum niýe. Indi men sana diýe ak ýol dile geçecek, ak ýol arzu geçecek diýe, sen niýe indi diýe pesbälligem öwrendiň diýe. Hoşgulaklygym öwrendiň diýe. Sen ilimiň amma häsiýetiňem ýumşady, pesbäl boldun. Indi sen niýe sana ak ýol berýän dip, oňa ak patat berip öz ýurduna uratypdyr diýe. Nu şu ýerde Kahraman arkadagymyň şol getiren riwayatyny nähili ilimli, bilimli bolanyňda da ilkinji nowat adam kärçilik sypatlaryň bolmaly we ähli insanlary özüň bilen deň derejede görmeli diýilen many gelip çykýar. Ne bu şuwat biziň ýaşlama serede oturundur. Ýaşlaryň arasynda da dogrudanam ýa-ni siziň belleşiňiz ýaly ähli ilimlerden gowy baş çykaryp bilýärler badyr ýöne adam nähili bolanyny da özüniň pesbälligini, adam kärçiligini birinji ýerde goýmaly diýip pikir edýär. Dogrudanam. Şu terbiye diýilen, ilim diýilen zadaň düýbi gata çuň zat. Şonuň üçin her bir adam näme ilim alsa da, näme terbiye alsa da özüniň adam kärçiligini ýatdan çykarmalylar. Men diýip döşüňe kaksan, ahir bir gün sen meniň seni bir yaramaz tarap elter. Sebäbi sennenem güýçli adam tapylar, sennenem güýçli alim tapylar, sennenem hormatlanýan adam tapylar. Şonuň üçin ilki bilen adam bolmaly. Siýlenjek bolsaň, siýlemany başar. Siýlemany başarmak üçin ilimli bol, bilimli bol, terbiyeli bol. Iň esasy kalbyň arasda bolsun, ruhyň tämiz bolsun. Häzirki döwürde edilýän aladalaryň sen aladasy bilen ýaşa. Kahraman arkadagymyň arkadagyly kahraman serdarymyň kitaplaryny oku. Onuň ýazan kitaplaryny, näkdatlaryny öwren. Şo zatlary öz durmuşyňda ulanmany başar. Özüň eje bilen kaka bolsaň, onu sen özüň pikir et. Meniň oglum bilen gyýdym, onuň ogly bilen gyýdym bilen näile kereket eken. Gowmykan erwetmeken, terbiyelimiken, terbiyeli dälmiken diýip. Ol bir ýöne geçip barýakan, ýaşyn salamu aleikum diýeni bilen gaty bir terbiyelileri öýtme. Ýöne şoň özüm terbiýanyň başy bolup durýar. Şoň üçin ene atanyň borjy diýip aýdyrýanyň düýüp manysy ata babadan gelýän zat şol. Ata ogly kylja öwrenmez, kıljurmany öwredipdir. Ene gyýdyna öýde işlemäni öwredipdir. Maşgalany ýöretmäni öwredipdir. Şol ikisiniň güýçli beren ilimi şol çağanyň kalbyna galyp hakykatan şo maşgala bir döwrewap owdan siýlagly, hormatly ýaşaýan maşgala bolupdyr. Şol terbiýeçilik barada alınıp barılan söhbetleşlik, bile edilen söhbetleşlik mugallimler bilen şunun özü bizim durmuşumuzda acayip wagtlaryň, ajayip meseleleriniň yerine getirmeli meseleleriniň biri bolup durýar. Şo meseleleri yerine getirmekligi, şunun ýaly işlemekligi, şunun ýaly terbiýe bermekligi, ünnäp durmaklygyny Kahraman arkadagly Kahraman serdarymyz bize ýürüýte tapşaryk berýär. Sebäbi terbiýe güýçli bolanna, terbiýe oňatdolanna adamyň kalbyna süýgü dörýär. Ol dören süýgü özüniň ýeke bir enesine, atasyna, garnaşlaryna del, doğun garnaşlaryna, özüniň dost ýarlaryna, ýurduny, watanyna bolan süýgüsi bolýar. Şu süýgü näçe berk bolsa, şonça da watanymyz berk agdy bir bolýar. Kahraman arkadagyly Kahraman serdarymyz siziň halk üçin, döwlet üçin, ýurt üçin, Türkmenistan watan üçin alyp barýan şeýle ägirt ol işleňiz üçin sag bolsun aýdýan.
şeyle ulu mümkünçülükleri döredip berýän gahraman arkadagly gahraman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Goý siziň jallaryňyz sag bolsun, ömürleriňiz uzak bolsun. Halk üçin, watan üçin, adamzat üçin alyp barýan şeýle ullakan pehimli işleriňiz mydama rawaşlyklardan rawaşlyga barsyn. Janyňyz sag, ömürüňiz uzak bolsun. Uragy Haýypak gepleşmede gatnaşyp beren täsiri gurulmagyň üçin size köp sag bolsun aýdýar. Gahraman arkadagy gahraman serdarymyň saýasynda ýaşly neslin wekili hökümine, ýaş nesilleriň arasynda alyp barýan wagt nesigat işleriňizde we üstünlikleri ýar bolsun, janyňyz sag bolsun, maşgalaryňyz abad bolsun. Gepleşikleriniň inne kysalaryny da şeýle söküp teşkil bilip alyp barmak bize meýesser etsin. Edilirler, gepleşigiň dowamyny aýdyp beren aýdymlary ýerine ýetip beren saatlar üçin baş sadanlarymyza köp sag bolsun aýdýar. Olaryň jarlarynyň sag, owadlarynyň has belent ýanglanmagyny tüýsürekden arzu edýär. Edir diýäriň bagtyar adamlary. Her bir türkmen ojana ırskal bereketiň asudalyň agzybelyň ýar bolmagyny, türkmen halkynyň beýik ösüşlere, uly ýeňişlere, toýlardan toýlara, üstünliklerden alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri gahraman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahraman serdarymyzyň jarlarynyň sag, belent başlarynyň aman, halk bähbetli, bütün adamzat ähmiýetli işleriň yrwaşlygy betlenmegi arzu edip, pederpenli gepleşigiň nowatda aksanyny geçirip gutarýar. Gepleşik Türkmenistan'ın satma olumy Aşyrmat Gurbanow alyp bardy. Ýene-de ýaýylma duşýançak, hoş wagtyňyz. Hormatly adamlar, şunun bilen miras teleýaýlamy öz işin tamamlaýa. Biziň Agdybir dördüjülük toparmadyň taýýarlap ýaýlama berýän gepleşikleri siziň göňüňizden turan bolsa, biziň Agdybir dördüjülük toparmadyň ihlasy çeken rahmetiniň ýerine düşdi bolardy. Bizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne türkmen halkymyzy asuda asmanyň asyna parahat zeminiň üstüne erkany günde ýaşadýan döwletli diýarymyzy bedew bady bilen ynamlyň alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri gahraman arkadagy gahraman serdarymyzyň jarlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Hormatly prezidentimiz arkadagy gahraman serdarymyzyň aglyk bilen başlan maksatly mendilleri ak ýollarda kemal tapsyn. Hormatly adamlar, şeýle ýaşy arzu niýetler bilen miras teleýaýlamy bugünkü işin tamamlaýa, garaşsyz baky bir tarap diýarymyzyň günnöründen dogýan nurly gün siziň her bir ýeriňizde wagt hoşluk, bagtyarlyk getirsin. Sagamaňa tutup duruň, giýjäňiz rahat bolsun. Hormatly adamlar.